yapaw. Näme işleýäňi? Yusuf dursana niye adamay burada görüp oturna? Ha? Näme öýärňi? Ana şonu. Goýsana alypa bu zatlar sendikdäle ýör Dursana gideli. Yusuf. Ýörsene Göreyinmi? näme maskara etdiňle ýör gideli ýör. Bolýan bolsana. Alypa ýör diýen maskara. Göreyinle. Of. Bete kennay. Owanno. Näçe diýär? Ha? Neçeden? 10 ming. Bir aylığı düşen eken. Allo edi. 10 milyon. Bolunda näme? Alyat? 10 ming dollar. Ha? Koy Halipa. Ýör ali. 10 bin dolar dedim Yusuf. Owa ýör. Gitdik. 10 bin dolar. Koy üzämeýän. Men sana başda aýtdym ki 20 bizlik däligim şutaýdy. Ýör. Ýör. Baran yermizde maskara edýän da 20 idim şuta. Benim aladım eli. Elimdekini benim giydim. Näme bolýan iş başyp aglar ýaly näme boldy? Çadılmam yok men. A bular näme boldy? Eliň dolu, boýnuň dolu. Bijuteri la bijuteri. Näme terýä? Bijuteri la Yusuf. Bolýa gyzylly da ýör. Gowsy men sana çay bereyim ýör. O taýda kafe bar ýör. Ay näetdiň ay Halipa? Ýörsene ýör. Gözüň alaly şonu. Aha. Neysen tadım alıp bilyen. Neysen tadım takıp bilyen. Ya dedim benim mara. Başda ýene Allah can gel düşün şöyle arama be he? Sen bana bay birim ber, bay cüz kepek pul dolup dursun. Şeydim üstümden dine pul seçsin. Me sana pul deyip dursun. He? Bir ovadan maşini olsun. Şehirden cahayı olsun. Kızılcık alıp verip dursun. Ayda benim kıyıda, benim fenana. Benim isfen. Niyem için başkaları da var. Takıp takıştırıyorlar şeydim. Bijuteride maşa tahtım yok benim. Arkayın yaşadım. Bergilerim dersin. Me sana pul. Gürlemesen öyle deyip durun birin. Berey gürlecekке. Çının gürlecekке. Bu da geçer gider Halipa. Bu da geçer. Gece heride gece nokloğu. Allah can, ya dedim la Yusuf giyesim geliyor, takasım geliyor. Kimsin yani illeri görüp, nemem kimmen beyle hıylardan. Tapılmaz mı kağı biri? Dileýän zadyňa seret, öz gençiňe seret. Sypatyňa bar serede. Şu gençiň bilen sana serederlermi? Nem bolupdur men giyinişime? Daştorunda qylar seret da näle giyinip börler. Men oğlun olup sana seretjekki. Onu giymek üçün pul gerek Yusuf. Pulum mami men? Giydiýän bolyn. Gaterwet geçikse giyinýärmi men? Ay, gaty gowam däl. Oğlum olup seretmedin mi bana? Ýok. Özüňi seretdirjek bolsaň ilki goja giyinmeli. Bolla yüreğime düşdüňle. Men bolşum şol. Söýen şeýle söýsün. Sen näme ýaly otursyň ay birilen? Dursana, bet zat tapdym, şoňa bilen ýaşy otyň. Bir zat sana seretjekmi? Awa, Goýsana Yusuf. Nerede tapdın? internetden suratyny uratdy görjekmi? Men başga gyp bolan olsam sana seretmen. Sıpatyňa seretdi. Näme bolupdyr sypatym? Oy, buňamyş ýaly. Bolanmyşyň. Yusuf bollasana, yüreğime düşdüňle. Kim bilen ýazşaň aýtsana. Garaş häzir. Ene. Seret da. Özüňden göwnüňe çaýmasyn ýene. Yusuf şume? Awa. Oy bolanmyşyň munyň. Yusuf toşlu surat niye verdim kaş koysana? Awa ho, daýasynykyny uratmaja owella. Nerede tanıştın? İnternetden ho. Samsyk mı gıysen internette ýwan zat tanışýarmy? Alayanlar belki nerede milýär? Ay ho, şunum ho, öz suratym diýip uratdy şonu. Anca oy görjek dip ýa? Eýem, ertir sevdanýamyz. Ananmaýan bolsaň, ertir görkezerna. Ya şu gelýäniň gözü döktür. Ya da bir kim vardır. Allah avray versin. Bolýa, ertir görür. Men
Ay, Özüm koysana ho Halipo, köşeştene, çayın içtene. Pulun var mı? Hava var, giyin olsana. Nereden aldın? Dün beri çivi koyup gitti. Pul Ertege bağlay. pul sorama menden kart verecek geldin. Bolala Halipo. Bollun Notre Dame yaşayın na. Görsöňür, boğmuşum bir ýa-da var. Oynadım neyim şunuydu. Yine de görlesen honnan ýarak oynaytan. Ewa, men tölejek diýsem barsyny ýumurupsyň ha. Maňa da adam moýmasyň. Şolaň barsyny özüň iýdingmi? Ha. O sagar ýalyk bolup iý oturşmasa, kim seretsin o? Ady şoňçy. Ona mi koýarynny. O taýdyk köşkde galmady. Ona mi men belany ýerin. Sagar ýalyk bolup. Oglan serederme ol işiňi. Ýüregini ararsyň da senin. Ömrüm. Vay balam. Nerede sen geldim mi? İne. Balya. Berde. Vay. Gel balam gel. Gel otursaydı. Men Olya. Olya. Awol. Goçada dekinin telefonuna kadarım goçada. Vay. Vay goçada dekine. Allah Halipo, mama gelipdir. O izip kimin maması ne mi diýen? Bilema kimin maması olsa şoň kolsun. Bir mama karşımda oturmen. Men sana aýtdym aýwada çıkmajan internetde. Bolya näme deýnenimi? Bol sowetler. Bola men üstüjete dinleme nädir baryan. Eşdämi? Aha. Erim diýip alkaýdyan seni. Bolan bilmem. Aklım. Ne bittin? Açdyym açypdyrlar. Burada otur da. Suratdakidan goça kenin. Vay men göremedim. Adam. Bolman geçen. Bilardin. Ne etsin öyle ne? İzine mi? Yürü. Kimse bir erimler oturman. Kartona kelle sen kanka. Yürü. Hey şu dur tölen. Sağ. Özüm tölüm. Buyur sene. Sana adam şekilli düğün deydim ben sana. Şutaydı burada nit ho deydim ben sana. Alana sana besta. Bolya Halipo, men nerden bileyim? Çynam men suratymy diýip uratdy daro. Niye suratı? Samsyk men sana aýtdym ha, şolar ýalyk gyýdym bir sana seret bermeýin. A men nerden bileyim? Bilsem biljekmi? Mama töýragymda gördüň ha. Owda barma lel mahtiyetini men şu takla sen ip çeýnemeli-de. Ýurtmaly-da sen. Samsyk boş kelle. Maňa diýenim bolýa, geýin woňarhak diýip özüňe ser. Sünnet ýatyrlan şaga ýalak bol. Geýinibem gelipsiň gösüp. Özüňe bir serefene. Uf, bizar men bar etýişmädimi çykdylar. Bolýa men el ýüzüm bir ýuwaýyn. Nämeden düşünmäň galdyma. Gelýänçam düdü otur. Çağırıp pişman etdim. Bar gideýdi da bar. Oturuşdaýdy gymyla. Bolya bar. Samsyk. Gelmesine gelýärim bol. Iňirdi swadaşym. Al sana sen. Iň sonunda muň sana gipim başyna bar ýa.
Salam. Men Yusko. Ömrüm. Näme nädeden bolýarmy? Gorkma nädin çekerme sen. Men sen ýaly owadan ýylan nädin çekmän gowy. Aýyrsana ho. Aýyr diýän o. Ömrüm. Aýyrsana kim aýyr? Aha, mam. Ýön salamlaşma o çeýtur mam. Bek mam. Yusuf. Kolum Halipa. Ne bunu da Yusuf kim etti bunu? Ay. Yusuf. O hayırlarda unuttum. Halipa. Burunun bilen, burunun heleyi bilen. Bolýala ýok Halipa goýsana iňir demek. Kawarsana Yusuf. Ýadydım men efendim. Vay Allah, sen ne tatlı yaratıyansın. On barset kadına var teride doğulur mu yavrum? Özün gel al. Canım, kara dağım, dünya malım. Yusuf, göreydim o da zaten var terideydi. Dinleyen aydı versene bol. Sinkalık değil mi? Erginal Yusuf, süçtürüm erik. Değmeydi o. Gözümün nur közmece kol takınıp gelme. Yusuf, odan lon var göre. Koysana bol olmalısın ne ama? Yusuf, barset kadar olluk anlay. Şöyle var Yusuf. Barset kata tanlarını bilen ne yap satyalar? İçine paketlen karok koyup satyalar. Yusuf. Bahar aladan kaçık kollulay. Koyda aynı. Ayırsana şunu. Değmeydi açkıma bollu değil mi? Şu gözüm nur közmece kol yanı sen hem çıkarttır da. Sen boyfriendimdir öyle değmesin. Uf. Adda attım oysa mı? A friend, all friend. İngilizcan haçan öğrenip dursun mu? Yusuf yok koştaydın. Ne mi? Sen yine de çağır beni. İnne gelir mi kam? Can etme bana. İnger demedi. Yusuf yere. Şu gözümün ulan nelim sen çağırın Yusuf son. yere dedim sana. Dünya malım. Şıfat. Mama be. Hükman. Halipa. Ha. Özüm görjek mi aynadan? Ne amaydı var ne Yusuf? Ben garaşmadım beýle bolar edi. Görjek mi? Ha. Dadam. Açayım mı? Aç. Näle bolupdyr? Men hem garaşmadım. Näderin şu boş barset golowlunu? Seni görse. Yuska. Men misin? Ay Yusuf. Canım. Korkuttum men. Ay Yuska. Gittim ben. Daş, o daçı. Köp sağ ol canım dostum. Ayılarsa Tanrım senden dileğim Söyleme dostur beni Ayap saklacan Bir yerde dostur beni Bitçim aşırı bozsan Onunla kanıyı bozsan Desse gülleri Ol her gün bana versin Altın kömüş gövheri Men kollarıma düşsün Söysün kıskansın Şol yara dostur beni Bolsun boyca
Sağ ol. Bolu qaytdık mı gidiverelim mi? Men özümkini töledim, senim özümkini töle. Şatola. Şat. Yuska. Utanın o. Görüşürse ertirem. Ha? Görüşeceğiz. Akşam görüşeceğiz seninle. Hükman. Utançlı. Erkek kalmanlığı bu durdu. Utanmanım. Meni ölçüyordum. Benim ölüm gün dönüdü ya. Yusuf nerede ki ya? Utançlı geleymesin bana yedimden ha. Ha? Sudanya hatta mana yapsın canım diyaka. Han sor aynanı. Lipacan. Yusuf yine olmadı. Ne mollu indi ne mollu? Yusuf Alfons olup çıktı yankılay. Ne mi fons? Alfons bile okmayın. O ne mollu yani? Telefon sattı yani ken mi? Yusuf, hirin şu adını yaşan oğlunur Alfons değil ya. Şu adam bana dönüttü. Ha? Daş keşfine uğradı hele yine Yusuf. Nizizim barcak beni eder. Uf bu orada.